Renn'den salam. Geldik ýene. Rennes diýip ýazylýar, ýöne Renn diýip okalýan ekeni. Ýene şu taýam. Şu merkezrägi. Ýöne neme bir 3 sagat ýaly wagtym bar ýene-de ondan soň ýene Pariže gitmeli. Şonuň üçin ýoly görkezip bilen ýerimi şundaly görkezmekçi. Bula konsert zaly ekeni, bulam sinema. Ýaňky kitaphana we muzeý şu taýlarda. Bir köçä geldik. Şeýle. Bu tarap. Şundan ýer ýaly bir ýer tapmaga barýar. Bir tatly diýmäne. Gidip barýarka şundan bir ýere geldik, nämedigini ýöne bilemzok entek. Baryp göräýmesek. Ine şundaly şäher merkezinde. Töweregem şundaly. Tarapa barýar. Opera. Buram edara binasy häkimlik bolýar öýtýän. Town hall ýagny. Şundaly çörje barýas ýene. Ýapyk bolmagy ahmal ýöne göreris. Ine şundaly. No, I'm not. Şundaly ýerden geçip barýas. Hemme köçe şäheriň merkezi ýaly bolup dur bärde. Şundaly bir ýerik geldik. Şäheriň taryhyrak ýeri öýtýän ýaman gowy ýöne. Binalara serediň. Adamlar. Şundaly. Ene şundaly bir meşhur köçä geldik. Hemme bilinýän ýer ekeni ady üýtgän ekeni nemede. What did you say the real name and the Okay, then uh, the another name? Uh, thirsty, like thirst, thirsty street. Okay, what is it French? No, like soif. No, no, no. Thirsty. Yes, yes, uh, I'm aware, but uh, how did you call it in French? Rue de la soif. Okay, thank you. Şundaly, bulam ýaňky gelen köçämiz. Ene şu taýyk geldik nahar iýmäge. Şundaly, döner almakçy. Ben videomam şu wagt dynýan, şu taýda dynýan. Indi ertir ýene Parise gitjek, ýene öňki Paris videomyň dowamyny düşürerin. Şonuň üçin elek videolarymy görmegi ýatdan çykarmaň. Şu wagtlykça köp sag boluň.